Ady agzalan ýigitler geliň hany şu ýere baş üstüne. Stawun Dom kompaniýasynyň agzybir kollektiwi geliň hany geliň geläýiň ýigitler geliň geliň. Owadan arzuw aýtsaňyz Mergen, owadan arzuw aýtsa bir gün goşup berýäňmi şulara? Haýsy içinde owadan arzuw aýtsa ýigitler bir günüňizi şu gün Mergen bagtyny goşup berýär. Bir ýarymmy? Äý ikedäý ony hany. Baş üstüne ýigitler geliň hany geliň geliň. Hany boýly boýunamy ýa ýaşuly ýaş kiçimi? Boýly boýunamy? Boýly boýuna bolsa men mikrofon goýup gitmeli bolýan senden başlaýyn agam. Hany baş üstüne. Muhammet dost, bagtly bol, bagtly ýaşa, görüşe gazan. Gutly bolsun toýuň. Otag bagtly bol. Muhammet dost bagtly bol, geleniňe ýetişsin. Muhammet aga bagtly boluň, bagtyňyz bilen owadan bolsun durmuşyňyzda bagtly ýaşaň. Dost bagtly bol, bagtly ýaşa. Dost bagtly bol, goşagyňa goşa. Dost bagtly bol, geleniňe ýetişsin. Dost bagtly bol. Muhammet bagtly bol. Muhammet dost bagtly bol, goşagyňa goşa. Muhammet bagtly bol, gelen gelniňe ýetişsin. Muhammet bagtly bol, bagtly ýaşa. Muhammet bagtly bol. Ýagşy geljek işiňde Agam sakat bagtly bol. Muhammet aga bagtly bol. Muhammet aga bagtly bol. Goşgyňy aýt. Dostum Şirmuhammet, bagtyň bolsun agam. Görjegiň gowy bolsun, elmydama gülüp gez. Berekella hany şu goç ýigitlerimiz üçin bir çapak çalaýlyň ýigitler. Stawin Domstroý kompaniýasynyň agzybir kollektiwi. Ýigitler sag amanja işläp ojagymyzda elmydama owadan pursatlar dowam etsin. Hany owadan ýaşlarymyza bir çäk sowgady bolsa owadan ýaşlarymyza Hany bir seret. Şirmowça orta gelseň diýä, şu ýerde bir bir ömür gutlagy bar eken, tagy bir sowgady bar eken. Owadan ýaşlarymyza owadan pursatlarda bu gün deň-duşlary, kärdeşleri bir ýüreginden çykan bir sowgatlary bar eken. Hany, Masaçan bir owadan sazlar bilen, ondan soň tansa aýdymlar bilen owadan pursatlary dowam edýär. Hany şu ýerde Hoşgeldi bilen Berdibaý azajyk gijä galyp gelipdir. Hany ýigitler sizem arzuwyňyzy aňyrdan ylgap, ýadap gelipsiňiz. Ýadyňyzdan çykmadyk bolsa bir arzuwlaryňyzy aýdyp berseňiz, erteki gün öýkeleşip ýörmäliň. Dogry dälmi? Toý gününe bolanok. Hany ýürekden bir gaýnatyp goýber. Muhammet bagtly bol dost. Goşaň bilen goşa bar, gidin şu günler ogul toýuna toý. Toýa gatnaşalyň. Hany ýigitler, tans edýäris onda. Sizler üçin. Sound Dom kompaniýasynyň agzybir kollektiwi üçin owadan aýdymlar bilen hemmäňizi aýdym tançywany meýdançasyna teklip edýäris. Bagşylarymyzdan birnäçe owadan aýdym-sazlary haýyş edeliň. Hany Bakgaçan özi goýan owadan aýdymlar bilen bu gün owadan ýaşlarymyzyň bagtly pursatlaryny Hany! Ýene bir ýanaklar gaşyma geldi, Boluşdan gözümi başyma saldy. Öňüne bakyp men beni çekemde, Jennetiň diýdi hana imanly. Ýene bir ýanaklar gaşyma geldi, Boluşdan gözümi başyma saldy. Öňüne bakyp men beni çekemde, Jennetiň diýdi hana imanly. Kökümdeki nok ýalan Başlarym duşlary gaýnap gelin Jennetin kerweni siziň Sowladym aýdymdy saňa şahyr. Owadan täze söýgüsim Ýalynly ýyldyzym Arkanda başymda zady barmy Altyn köçerim Sensiň gözel menim Sensiň gözel Bagty bildiren Hay çaman andari, hay sultan serveri, Firuze yakutası, kaysı kendi gevheri. Sen bulup Ustanının haberi, Uzun sonlarına kimlik yüzünleri, Kimi sever yar sen sonuna gitti. Bana bir bak bak, bana bir bak bak, bana bir bak bak bak, bana bir bak bak. Ýürekde galmasyn ýalan sözi, Olamany ýalan aşygyň gözi. Ýürekde galmasyn ýalan sözi, Olamany ýalan aşygyň gözi.